oğlu. Kadimi Türkmen toprağına bir karar Türkmen devletini esaslandıran Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow'un kakati Melikuly Berdimuhamedow'un ömür yolunun beyanı. Men özüme berilen terbiye, edip ikram için ene atama minnettardır. Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow. İkinci bölüm. ...1958 yılın 3. iyunundan Melikuly Berdimuhamedow Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin koşunlarına ve idaralarına ulluğa başladı. Ol çalışırımlı ve cevapkarlı işin ince usullarını ele almaya çalıştı. Ona hüner saatlerini kamilleştirmeye, tecrübeli serkerdeler ve kulluğun işgalleri ulu kollu verdiler. Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin kulluğunun görünüşlerini işten yıllar içinde Melikuly Berdimuhamedow Aşgabat, Daşoğul, Mars şekerlerine dürlü kulluk vazifelerini yerine getirdi. Toparım terk birikmen başlığı oldu. Nöbetçi bölümü ve işgaller bölümü yol başlık etti. Ştab başlığı oldu. Şeyde ol, yaşır kulamasında ve parti işine, siyasi terörçilik işlerini alıp varmak bilen yeterken, ukuyuplu işgal hükümünü üyedini tanıttı. Melikuly Berdimuhamedow hayfi vazifede işlete de, özünün bilim derecesini ve hüner kamilliğini yokullandırmayı baş vazife kılardı. Ol 1959 yılda İçeri İşleri Ministerliğinin yol başlar düdümünün Rezanakı kamilleştiriş mektebinde bilim aldı. O yerde alım alıp, hüner tayyarlığını kamilleştiren Melikuly Berdimuhamedow'un öğren büyüklü, başarıcan hem uffatlık derecesine kamilleşen İçerki kulluğun harbi kullukçudu. Terkade hükümünde mektep boyunca ılan edilen buyruk bilen sağ olsuna münafip bulunmak varında ona yazılan hiyasiyetnamıda aydırıya. Yaş eskerlere harbi təlimleri, dövüşen hem hüner tayyarlığını öğretmekte, Melikuly Berdimuhamedow ıhlakını gayrımaya. Ol öz siyasi hem harbi tayyarlığını iyilikle yokullandırıya. Ol müsyen, vergüryen doğrun tarafını duyup yaşaya ve işleyen. Dünya qarayışını arttırıp, göz yetimlik yengeldiye. 1966 yılda ol tarihçi, tarih ve cemiyetçilik bilimleri muğullu mühneri boyunca Maksim Gorki adındaki Türkmen Devlet Üniversitesi'nin akşamkı bölümünü tamamladı. yılda oldu. Ol nota atıcılık ferkerdelerinin hüneri boyunca şol yıllardaki İçeri İşleri Ministerliğinin häzirki Vladikavkaz şehrindeki Kirov adındaki Kızılbaydaklı harbi uçilişesini tamamladı. 1969 yılda Melikuly Berdimuhamedow Aşgabat garnizonunun ferkerdeler üyünün yanındaki Marksizm-Leninizm Üniversitesi'nin Umumi Fakültetinde akşamkı bölümde 3 yıllık okuluunu tordu. 1976 yılda oldu. Siyasi idaraların başlığı yukarı mektebinde okap, hüner yokullanıldı. Şeylikte ol, siyasi, harbi ve yukarı tayyarlığı geçip, tebe, has, kamil iş usullerini ve enliklerini özleştirdi. Melikuly Berdimuhamedow'un iyiligi derli, devrivap derecede alan yukarı bilimleri, onu kamillik görünme tanıtladı. O yukarı hünerli içeri işler idaralarının ıssat işgari, tecrübeli harbi serkerde olup yetişti. Ol harbi kulluğuna kıyın hem çalışırımlı, yürüytü tayyarlığı talep ediyen işlerini haberi ona koyup, alıp varmak başardı. İçeri İşler Ministerliğinin bölümçelerinin şahsı düzümünün arasında ideologik siyasi tervecilik işleri öğren doğru meyilnamalaştırıp alıp varma.
harvı düzüm nizamı pultalandırıp jogapkärçiligi ýokarlandyrmaga ona kömek etdi. Mälikul Berdimuhammedyň berjay edýän ýeňil bolmadyk gulluk hem jemgyýetçilik borjun alyp barmagynda ona elsinmez öwes hem gyjullyk maksatdy. O içeri işler ministrliğinin idaralaryny ören, ýokary taýýarlygy we işi ukyplygy talap edýär. Yerini ýetirilişi ansap bolmadyk işler berjay edip, özüniň hüner ustatlygyny we başarjyň tejribeli harby hünermen serkerdedigini subut etdi. Mälikul Berdimuhammedow 1963-67 ýyllarda fiýaty bölümüň komsomol işleri baradaky instruktory. 1967-1971 ýyllarda wagt işleri boýunça uly instruktor bolup işledi. 1975-1980 ýyllarda Türkmenistan Içeri işleri ministrliginiň Behmet Tüzüş idaralarynyň diýerliginiň başlygynyň fiýaty terbiýeçilik işleri boýunça ornmakary welipetinde işledi. Ve partiýa guramasynyň sekretarlygyna bir näçe ýyl taýlandy. Şol bir wagtyň özünde de gulluk boşlugyny jemgyýetçilik tapşyryklaryny bir kemsir bellenlen mülketinde ýerine getirdi. ...1972-75 ýyllarda Daşoğuz Oblis Polkowynyň içeri işleri müdürliginde ilki işgallar bölümüniň başlygy. Soňra ştab начальник bolup işlendirdi. Mälikul Berdimuhammedow müdürliň gulluklaryny ýokary düzgün nizamlyga görä kurmagy we alyp barmak başardy. Berdimuhammedow ýurdumyň Demirgazyk ýertine işlendiginde onuň çylşygy tebigy şertlerine laýykda tutanýerlik we maksady okkundylyk öýle işiniň kämil hüner ustatlygyny görkezip işledi. Şu döwürde Mälikul aga bilen işlen işleş ýoldaşlary onuň iş başarjak herkese bolanmagy ýagdaýlar. Ol ýerde anyp balan işleriň netijesinde ýürgün bolmalygyň öňüne almakda, hukuk tertibini kurtalandyrmakda, işlerin neticelerini ýokarlandyrmakda güç gaýrat gaýrymady. Her bir işte bolşýaly, içeri işler ministrliginiň bilimlerine ömürlük işin tertipnamasy bizilir. Ähli işler kabul edilen kada laýykda alyp barýar. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Daşoğuz vilayet müdürligine işlendirýärdi. Polisiýanyň maýory Mälikul Berdimuhammedow içeri işler gullugynyň düzgün nizamyny, kadalaryny bir saýdýar. Her bir polisiýa işgäriniň öz öňünde durýan welipetini düşünmegi, onu ören jogapkärçilikli çemeleşmegi, gullugyň işine tuto kada edildi. Her gün gulluk tapşyryklaryny alan polisiýa işgärleri müdürligiň ýolbaşçynyň görkezmelerini berjay etmek bolsa, ähli ihlasyny gaýrymany işleýärler. Polisiýanyň maýory Mälikul Berdimuhammedow ýurdumyň Demirgazyk ýertine maksat howa şertleriniň dürli hilli bolmagyna garamakdan gullugyň günlük tertipnamasyny iýilikderli we ýokary derejede ýerine getirýär. Demirgazyk vilayetiň istinlik çylşyryny howa şertlerine gullugyň işi iýilikderli amal aşyrýar. Ödülçü ediyen bölümlerini uğramadan öte, her bir polisiya işgari ferkedinin tapşırıklarını alýar ve öz öňlerine duran welipelere ketýär.
Bunun ödi, Iqbal'ı İçeri İşleri Ministerliğinin kulluğuna bağlan. Meyalkulu Berdimuhamedov'un durmuş kadıqını hükümlü. Devur tavşıqları alan polisiya işgärleri, ak yürekten ve bir kentil kulluk etmek maksadı bilen, müdürçük etmek için bölünüp verilen yerlerine tarafı koyanır. Buların işin ahırkı neticesine bulan anami, mehriban halkımıda, vatanımıda bir kentil kulluk etmek yani mukaddis, borç, polisiya işgärlerinin serkerdilerinin anamını ağrı bilen ödemenin şertlendirgen anık yazıylardır. Polisiyanın mayori Meyalkulu Berdimuhamedov özünün güdükçü ediyen bölümlerinin işgärlerinin iş tertipnamasını, onların ünlü duruyan velipeleri ketmeklenip, bu işlerin yerine getirişine iyiliklerdi bölükçüge atparya. Bunun hayfi vatıdığına karamazdan, öz işine verilen, vatanı kulluk etmek yani mukaddis borcu vefası çeyapsiz olan mayorun, vaktini boş geçirmek endinin yokluğunu, onun bilen iş işin adamlar, uğran kaytarıyalar. Ülkü tavşılıkların yerine getirişi bilen kılıklanıp, bölümlerin işine iyiliklerli bölükçüge amara aşırıyan Meyalkulu Berdimuhamedov, gecenin bir marhalı öyle dururken. Bilenler, onun durmuş yörgüsünü öpülüp, polisiyanın mayorunun işteşlerinin arasında buru avrayı kalanlığın şertlendirdi. Müdürlüğün polisiya işgärlerinin bölükçüge diyen bölümlerinde, işlerin kadırı alınıp banmalı, Ferit'te tertip bürünün pulta berza edilmeli, belli derecede şu adamların rahmetine, ahlakına bağlı duruyan. Bunu ağrı yanı bilen düşünen polisiya işgärleri, öz yollarını duruyan velipelerin üstünlüklü yerine getirilmeliğinde ahlakını, başarılığını kaygılanırlar. Onların işinin kada layık derecede alınıp barılığında, müdürlüğün yollaştığının münafik payının bardığını belirlemeli. Meyalkulu Berdimuhamedov, talimliğine kullukçuların hüner, sevuşun ve ruhu tayarlığını kamil dereceye getirmekte, üren ulu işleri amala aşırmak başardı. ...1982 yıllarda Mari Oblis Balkomu'nun İçeri İşler Müdürlüğü'nün zahmet düzediş idaraları bölümünde yolbaşçılık edenliğinde hem Meyalkulu'nun kulluk dövründe toplam tecrübeli, onun öz işinin kulluk ustadıdığını, kamil harbi hünermenliğini yeni bir yola ayar etti. Onun kulluk dövründe işin zahmesörlük bilen geçen şöhratli olup, kulluğun yaş harbi hünermen kullukçularına da nasıl olup görüldü. Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin Mari Vilayet Müdürlüğü'nde işler talaba layık derecede alınıplar diye. Müdürlüğün yolbaşçı, polisiyanın patbalkonu ve Meyalkulu Berdimuhamedov'un iş gününün ehli fırsatları yürütü tertipname esasında amal oluyor. Meyalkulu Berdimuhamedov müdürlüğün bölümlerine alınıp balayan işlerin ehlisini bir bölümçülükte taplayan.
politsiya işgärlerinin hünär kämilligi, olaryň oku we söwüşçüň taýýarlygy Mälkul Berdimuhammedow üçin mühim welipeleriň biri bolupdyr. Ol ýürütülen iş tertibnamasyna laýykly politsiya işgärlerinin hünär derejesiniň ýokarlandyrylygyna, olaryň taýýarlygyna aýratyn ähmiýet berýär. Şunun bilen baglykda Mälkul Berdimuhammedow politsiya işgärlerinin hünär ufatlygyny kämilleşdirmek, olaryň taýýarlygyna göz ýetirmek maksady bilen işgärleriň arasynda synak çärelerini iýliklerle geçiripdirýär. Vilayetin polisiya müdürlüğünün şahs bilimleri, özlerinin amaly tapaklarda ve tecrübeli toplanan başarılıkları hünär derecesi barada maglumat berýärler. Hem de talapkar ýolbaşlaryň suwallarına jogap berýärler. Her bir işte bolşýaly, ýurdumyň içeri işleri ministrliginiň bilimlerinde de polisiya işgärleriniň hünär ufatlygy, olaryň adamkärçiligi, adamlar bilen talygatly guruluşyp bilmekleri hem de tertip bilginiň kontrollandyrylygy ugrunda ähli hukuky başarlyklaryny gönükdirmegi polisiya işgärlerinden edilýän esas talaplaryň biridir diýip şerkerde Mälkul Berdimuhammedow iýliklerle gaýtarýar. Geçirilýän hukuk tapaklary, tejribe çäreleri polisiya işgärleriniň her derejesiniň ýöwrün kararına laýyk ýagdaýda kämilleşmeginiň mühim şerti bolup durýar. Şunukdaýnalardan olaryň işleriniň netijeli bolmagy, ähli wagtda ýaş harby gullukçylary bölünli görkenine bilen baglanyşly meseleler müdürlüğün işini ileri tutýan welipeleriň biri bolup durýar. Şeýlede polisiýanyň podpolkownigi Mälkul Berdimuhammedow işlerinde polisiya işgärleriniň söwüşçüň taýýarlygyny birjikde ünsün düşürmedi. Ol polisiya işgärleriniň söwüşçüň enlikleriniň üstünligi, olaryň burdaky taýýarlygynyň ýokary derejesi ünje bilen welipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmeginiň mühim şertdigini aýratyn bildirýär. Mälkullyň kullugyny alyp baran ýerine siýasy terbiýeçilik işleri gowlanyp, düzgün nizam berkeýär we jogapkärçilik ýokarlanýar. Şeýle hem tabirligiň naky işgärlerin, harby kullukçylaryň harby tälimlerini ýokarlandyrmakda söwüşçüň hünär we ruhy taýýarlygynyň döwrewap derejesinde bolmagyny bu ýerde hem netijeli işleri amala aşyrýar. Ulaga özüne inandan urdu, kanunçylyk we jemgyçilik düzgün tertibini pogturandyrmakda, jinayetlerin öňüne almakda, hukuk bölümleri aradan aýyrmakda galanan üstünlikleri üçin içeri işler ministrliginiň ýol başlarynyň goşarlyklaryna, hormat hatlaryna we gymmat bagaly sowgatlaryna, pul bayraklaryna ençemelik münasip boldy. Mälkul Berdimuhammedowyň kulluk derejeleriniň üýtüşine, harby atlaryň we ýol başlyk düzüminiň derejelerine eýe bolşuna, hem-de hökümet hiýraglary bilen hiýraglanşyna ferhalanda da onuň kulluk döwrüne manyly hem şöhratly, nusgulyk ýoly geçenligini äşgär edýär. Mälkul Berdimuhammedow harby atlaryň dakylan we hökümet hiýraglarynyň berilen teneleri 1954-nji ýylyň 5-nji iýuli keçi leytenant, 1960-njy ýylyň 5-nji marty leytenant, 1960-njy ýylyň 20-nji fevraly içerki gullugyň uly leytenanty, 1965-nji ýylyň 7-nji maýy, 1941-45-nji ýyllarda Beýik Watançylyk uruşunda ýeňiş galanylmagynyň 20 ýyllygyna diýen medal bilen ýyraglandy. 1966-njy ýylyň 25-nji fevraly içerki gullugyň kapitany boldy. Şol bilen 20-nji apreli bir kentsiz gullugy üçin diýen medal bilen ýyraglandy. 1967-nji ýylyň 26-njy dekabry SSSR ýaragly güýçläriniň 50 ýyllygy diýen medal bilen ýyraglandy. 1970-nji ýylyň 8-nji maýynda mayor harby ady berildi. Şol ýylyň 20-nji aprelinde de Söwüş edermenligi üçin Leniniň doğum gününiň 100 ýyllygynyň şanyna diýen medal bilen ýyraglanýar. 1977-nji ýylyň 19-njy fevraly
Gullukda tapawuklaryny üçin şanyň 2-nji derejesi bilen. Şol ýylyň 10-njy noýabrynda bir kemsiz gulluk üçin ýen medalyň 2-nji derejesini tiraglanýar. 1974-nji ýylyň 29-njy maýynda içeri gullugyň podpolkovnigi diýen harby ad berilýär. 1976-njy ýylyň 10-njy noýabry bir kemsiz gulluk üçin ýen medalyň 1-nji derejesi bilen 1982-nji ýylyň 9-njy marty Rahmet veterany diýen medal bilen tiraglanýar. Ve Türkmenistan İçeri İşleri Ministerligi'nin 1982-nji ýylyň 9-njy martynaky buyrugy bilen podpolkovnik Mälikuli Berdimuhammedow et ýaşyga geçirilýär. Mälikuli Berdimuhammedowyň öz döwrüp owasyny orta mekdepde muallimlikden başlanan Rahmet ýoly içerki gullugyň podpolkovnigi derejesinde şöhrat hem belent merteler etdi. Bu urda ona nusul görevli yapası, Mahtumul Pragi'nin, Seyit Nazar Seydi'nin ve beylik en çeme yazıcı şahirlerin batırlığı, edermenliği, kaygısızlığı vasfedilyen eserlerini bilmevi, Göktepe Galası'nı koran kahraman gerçeklerini, Celaleddin Türkmen'in hem de kakası Berdimuhammed Amma ifyali en çeme mertlerin, koç yiğitlerin yerlere, fiillere döşünü verip vatanını, ağır namızını koran batırların kahramançılığı görüldüsü yol görkezdi. Mälikuli Berdimuhammedowyň kahramançylykly geçen durmuş ýoly we gullugy Türkmenistanyň milli ýaraglyk güýçleriniň ähli esgerlerine we serkerdelerine mukaddes, musgalyk ýol ýöregdir. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdun harby we hukuk goýucu idaralarynyň maddi enjamyn binýady berkitmek ihata aladalardan biri bolup durýar. Araşdyr baky bitirip Türkmen döwletinde ýençeme täze gurulýan binalaryň kataryna bir harby şäher çäninden bolmagy şu aýdlanlardan nişandyr. Berkarar döwletimiň bartyarlyk döwründe ýurdumyň harby hukuk goýucu idaralaryna, ýürüýte we ýokary okuw mekdeplerine, şolsanda Türkmenistanyň İçeri İşleri Ministerligi'nin institutunda da Mälikuli Berdimuhammedowyň iş we gulluk tejribesi, kämil usuliýeti, ýokary hünärli watançy ýaşlary we ýurdumyň asuduryny goýuculary taýýarlamakda giň işleýän öwredilýär. Bu urda tarih ýaşlarymyz we institutun mugallimleri üreyen çün mazmunly almy amaly maslahatlary geçirýärler. Birinci harby bölümi, içerki goşunlaryň hormatly veterany Mälikuli Berdimuhammedowyň adyny tapmak barada, ýurdun İçeri İşleri Ministerliginiň haýyşyny nazarda tutmak, onuň uzak ýyllar görkezden rahmet edermendigine, gullugyna farky goýmak we ýaş nesil terbiýelemekdäki hyzmatlaryny akrar etmek bilen Türkmenistanyň meclisi 2012-nji ýylyň 7-nji fevralynda şol harby bölümi Mälikuli Berdimuhammedowyň adyny tapmak barada karar kabul etdi. Mälikuli Berdimuhammedow öz halkyny çäkip beýen bilen adamkärçilikli, açyk göňüllü, Türkmen halkyna wepary ogry terbiýelep geçiren insan höküminde, bartyar zamananyň ýaşlygy üçin halkyna wepary hyzmat etmegin ajaýyp mysgatyny görkezden adam höküminde uly abraýy diýdi. Hormatly prezidenti bilen kakasy Mälikuli Berdimuhammedowyň merdany keşfi, beýik adamkärçiligi, ýa-da uly güreli mektep bolup hyzmat edýär diýip resmi namyda aýratylýar taýýar. 2013-nji ýylyň 12-nji awgustynda Türkmenistanyň İçeri İşleri Ministerliginiň Mälikuli Berdimuhammedow adynaky 10 nowelberinji harby bölüminiň
Täze Dewrowat binalar toplumynyň ýödürşi harby şekerçetiniň açyş tawratyny geçirmegi we harby bölüminiň durmuşyna hiç mi jok takypany ýazdy. Davara Garaşdyr betarap Türkmen döwletiniň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagy onuň ähmiýetini gaty artdyrdy. Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň Mälikuly Berdimuhammedowyň 10-nji harby bölümine we ministrligiň 10-nji harby bölümine şuwuşçun baýdaklaryň goşulmagy bilen bu dilimleriň ýetgerleriniň we terpedeleriniň dönüşüne ýatdan çykmajak şanly wakalar çökülendirdi. Mälikuly agan ýyl ýurduny watanyny ulluk edip bitiren ägir türlü işleriniň hormatyny, onuň manyly ömrüniň 26 ýyldan uwak wagtyny sarf edip ulluk eden Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň 10-nji harby bölümine adyny dakylmady. Bu ýerde ulluk edýän watan goraşçylary bilen hakyky watanperwer nesiller bolup ýetişmegine uly täsir ýetirdi. Zamana kadar nusban etleri Hayrati dermin mertlerdi Şöyle gidelim yediklerini Sürmel bir dana polis siyasi Zamana kadar nusban etleri Hayrati dermin mertlerdi Şöyle gidelim yediklerini Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň Mälikuly Berdimuhammedowyň harby bölümi bagtyar durmuşda ýaşaýan adamlaryň hoş niýetleriniň beýanydyr. Zamana kadar nusban etleri Hayrati dermin mertlerdi Şöyle gidelim yediklerini Sürmel bir dana polis siyasi Harby bölümde bütün gece ünlüğün dowamyny halkymyzyň ahydy, talagat ýaşaýyşyny, jemgyýetçilik düzgün tertibiniň üpçün edilmegine ulluk borjun alyp barýan eskerler we serkerdelere Mälikuly Berdimuhammedowyň belet mertebeli nusgalyk görelme bolup dowam edýär. Elli watan goraşçylarynyň kalbyny besleýän arzu hasyl boldy. Olar günnäki pullugyny belin borjun berçay etmäge. Mälikuly aganyň guýsonçlyk keşbi hem huzurly keşbiniň öňünde ulluk tawşyrygyny alyp birşýärler.
bölüm merkezi binasında Məlik Qulağanın kahramançılıklı durmuş hem kulluk yolu bilen tanıştıran muzeyi görünüldü. Tanışanında öz akbalını, vatanına hem halkına bağlan, belent mertebeli insanın ebediliğinin emrine, mukaddesliğe, öğürlenliğine göz getirmek oluyor. O yerde kahramançılığın ebedi yaşayan güç hüküm sürüyor. Her bir adam olduğu yer. Muzeydeki eksponatları, resmi namalar, suratlar, kol yazmalar ve beylik materyaller Məlik Qulağanın harbi kulluğa çeksiz vefalı hukukçu vatandaş hükmünü, cemiyetçilik behvidine hem işe, öz behvidinden ileri tutanlarına, bütün şartlı düzümün ağırayı formatını iyi olan serkerdediğini sınır ediyor. Alemin ve insan yaşayışının kaykaz çeşmesi, Martumul Prağı'nın mert yiğit mert erden önür. Yaxşılıkta il özün tanadan alkış alıp derecesi zor olur diyen nesillerin nesihati övülen manili sözlerinin Məlik Berdimuhammed'in mert mertebesine münasip olan kahramançılığını ve bütün akbal durmuşunu ormanlarına muzeyin aslı tarihi malumatlarını görüyen veteranlar, yaş eskerler, serkerdeler hem düşünüyorlar hem göz getiriyorlar. Harbi bölümün TV binalar toplumunun çeğinde Məlik Qulağanın afudoluk ve cemiyetçilik düğün tertibini korumakta dökü illerde ulanan artırıqlarının koyulmağın akbalını vatan koruğunu cemiyetçilik tertibinin ütüş edilmeyene başlayan antanın bitiren işlerine koyulayan Kurmut Sarpan'ın şarıdır. Harbi bölümde Vatan koruyucular için Devruvat kitapxanada öz sevgili yazıcı şahirlerinin eserlerini, Hurmatly Prezidentimizin kitaplarını okuyup tanışmağa, öğrenmeye, onun mümkünçülükleri dileyenler. Harbi şekerçiyanın şehirler ki, spor toplumuna yetkililerin ve serkerdelerin, sportun durlu dönüşlerle meşgullanıp, yurdumuzda ve halkara derecelerine geçirilen yetişimlere katlaşıp, yukarı derecelere iyi olma uğrunda, ehli, diruş şertler var. Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin Məlik Berdimuhammed'in fadına 11. harbi bölümüne kulluk etmek, Dövüşen hem Küner tayyarlığında, ruhu kamilliğinde bedenini verk edip, yerdakşı gerçekler bolmaktığını, bir yerde kulluk ediyen eskerler bilen o düşünüyorlar. Şeyle düşüncelere eğirip kulluk ediyen, vatan koruyucularımızın vatan kulluğunu Devruvat taraflarda kulluk edip bilmek için bir yerde ehli mümkünçülükler edilen, bir harbi bölümde kulluk borcunu yerine getirip veren vatan koruyucularımız, her bir toy bayramçılıklarımızı üyelerinin o kulluğu ve sport oyunları bilen beyap geçmeyi inni asırlı değerli uğurdular. Harbi bölümün turgun toporlarının sportun türlü görünüşleri boyunca geçirgen yarışları, ülkülü karanında has ve yukarı kızılgılığı hem de tesirleriyle tepavutlangan. Harbi bölümün atçılık bölümünde kulluk ediyen atçınak eskerleri oldu. Halkımızın milli buyutancı olan akıl tekip edevlerine iyice edip, kulluğunu alıp barmağa döredilen mümkünçülükler, onların ıhlatına kanıt verdi. Onları kulluk atlarına, karıştırılık bayramçılarımızı davarlandırıp, devlet ayrılıklarımızda boyayan toy davarlarda at çapışıklara katlaşıp, baş bayrakları alyalar. Hurmatly Prezidentimizin, bilen terkerde başımdan bir harbi bölüme iş tapanına gelmediğinden,
Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin Melikulu Berdimuhamedov adındaki bir harbi bölümünün durmuşunun tarihi altın yazgıları başlandı. Öz vatanını, il gününü, ar namusunu koran kahraman gerçeklerimizin bilinç mertebesine münafik bolmaklık. Bir harbi bölümün eskerlerinin durmuşunda ve kulluğunda devam ediyor. Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin Melikulu Berdimuhamedov adındaki 10 harbi bölümünün TB Devruvat binası, Özborçlu medeni harbi şekerçesi ve berkarar Türkmen devletinin bahtiyarlık doğrunun güzel gelişigi. Ak mermeri örtülen bu TB binanın vatan koruyucusunun kulluğunu kamil derecede alıp barmağına hem de ruhu tayyarlığını sport terimlerinin utkoşturup devam etmeyi niyetlenen ekli şertlerin bolmağı, eskerlerimizin ve serkerdelerimizin vatanın adı doluluğu ve parakatçılığına gelecekti de midemiz derecede koruyacaklığı güve geçiyor. Bu yerde kulluğu ediyen vatan koruyucularının harbi bölümü çağırış boyunca kulluğu gelen her bir yaş eskerin harbi kulluğu, mukaddes harbi kadamı kabul etmeginden vatan kahramanı Berdimuhamedov Ağanayev'in oğlu Melikulu Berdimuhamedov'un nufgulup görülmesine eğirmeginden başlanıyor. Onların hüner, sevişin ve ruhu tayyarlığını sportla utkoşturup alıp barmağında Melikulu Ağa'nın yaxşı görülmesi var. Bir yerde Melikulu Berdimuhamedov'un rahmet severliği, il yurduna, vatana olan sevgi hormatı, bilint adam kâçevi, vatan koruyucularımıza yol görkülçü olduruyor. Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti Birinci Serkerde başımızın koğuşulan Melikulu Berdimuhamedov adındaki 10 harbi bölümünün sevişin baydağını harbi bölümünün serkerdeleri ve eskerleri huzurlu kollarına götürüp inni bir neçe yıl beri karıştırdık bayramçılığımıda üren yukarı kulluk neticelerine katnaşyandıklarından bu sonuçları belirtti. Bu harbi bölümde kulluk ediyen vatan koruyucularımız karıştırdık bir taraf Türkmen devletinin harbi doktrinasında keskitlenen borçlarını derza ediyorlar ve Melikulu Ağa'nın kahramançılıklı görüllü mektebinde olup dünya karayışı artıp an ummanının bilinçliklerine kalıyorlar. Olar karıştırdık bir taraf Türkmen devletinin afudoluğunun, parakatçılığının midemiz derecede bolmağında gerek bolsa canını vermeye tayyar olup kulluk etmeye kasem ediyorlar. Men Türkmenistan rayeti öz halkıma, vatanıma, Türkmenistan'a vefalı bolacakdığıma doğral kadam ediyorum. Türkmenistan'ın baş kanunu ve kanunların Türkmenistan'ın prezidentinin fermanlarını mukaddet beca edecektiğimi, arı düzgün namılan taraflarını, serkerdelerine başlarının buyruklarını Türkiye yerine getirecektiğimi kadam ediyorum. Harbi borcu münasip beca edecektiğimi, Türkmenistan'ın azatlığını, arastırlığını ve baş kanununun kuruluşunu mertlerce koruyacaktığımı kasem ediyorum. Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin Melikulu Berdimuhamedov adındaki harbi bölümünde bir karar devletiminin bahtiyarlık durumuna koyan Devruvat keşfiyat üyütüşler perverişler devam ediyor. Bu devamlılığın tesirinde yukarı ruhu götürülüşte mukaddes borcunu derza ediyen vatan koruyucuları kahraman prezidentimizin öz halkını bahtiyarlık durumuna getirip büyük görüşleri alıp baryanlığına buysanıp ilkilmez halkın coşkunu bilen bilinç dengeyi aydınlara aydiyalar.
ihtiyaçlara çıkmak bilen özünün asıllı tecrübesini, antanperver görülmesini halkın behviden ulanmak maksat edildi. Şeylenikte Malik Kulağa baş kararın kuruluşu müdürlüğünde ulu injiner olup asalım işte. Sonra yeni özünün ilkinci zahmet yolu olan muğlumçuluğu devam etti. Beykin Han yaş nesillere emmi taratlayın bilim terbiyelerine vazifesine gören işlerden geçti. Onu Respublikanın muallimleri kamilleştiriş institutunun evvelki milli bilim institutu. Başlanmış harbi tayarlık kabinetinin usuliyetçi oldu. Mekteplerin harbi yolbaşçılarının usuliyet dersleşiginin misali iş planı adlı kullanmalı çapa tayarlı. Kitapça 1983 yılda neşir edildi. Şöyle yılın baharında Melikul Berdimuhammed Türkmenistan'ın Miyogo Önüm Kozoluk Ministerliğinin merkezi edaratına işe geçiyor. O yerde idare ediş Kozoluk bölümünde yolbaşçılık ediyor ve rayet öğrenişinin meselelerini ödevçülükle saklayan. 1984 yılın noyabrında Dürüdülün rayet öğreniş boyunca okul toparının yolbaşçısının korunmasının vazifesine verildi. Melikul Berdimuhammed 1986 yılın güýürinde geçirilen beýatişikden üstünlükli geçip, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliğinin pedagogika alanlarının alma bağırlığı institutunun pedagogika ve psikologiya sektoruna başlangıç harbi tayyarlık hüneri boyunca ulu almi işgal bolup işledi. Ulu bir yerde 10 yıllar işlendiğinde okul terörçilik işini kuramağın itaati görmüş hükümünde tapağın neticelerini yoklandırmak adlı Respublikan pedagogik okuyuşları tayyarlamak hem de kuramak boyunca ulu işleri yerine getirdi. Melikul Berdimuhammed ve institutta işlendiğinde özünün itaati işinden daşadı. Okuçulara harbi vatandaşlık terbiyesini vermeyi kuramak ve geçirmek barada umum bilim veren mekteplerin harbi muğallimlerinin ve muğallimler toparlarının birlikteki işi. Okuçular okup liyaka ve terbiye veriliyaka milletari katnaşıklarının kemale geçişi ve yürütüşü. Okuçuların başlangıç harbi tayyarlığını hukuk kaydan ipsin etmek yani almi işleri yerine getirdi. Bu işler Türkmenistan'ın muğallimler cemiyetçileri tarafından yukarı bakamına ait oldu. 1999 yılın mayında Melikul Berdimuhammed institutun cemiyetçi kapakları ve hünermenlik idaratının işi boyunca almi usuliyet bölümünün başlıklarına takdirmen edildi. 2010 yılın sentyabr ayında Melikul Berdimuhammed hormatly din jaşa çıktı. Nerede işlese de özünü başaracağım, hukuklu ve dörücülüklü fikir ediyen işler hükümünde tanıdan Melikul Berdimuhammed hemişe öz işini kârlileştirip geldi. O yolbaşlarının fikrini koldadı. Şunun yani antanperverli kafiyetler Melikul Berdimuhammed ve ulu ağrı getirdi. Belin ahlaklı, sevişçin ve zahmet edermenliklerini beslenen akbali ve insan cemiyetçilik çarelerine işen yaklaşıp işgârler tarafından ulu hürmete münafik oldu.